Sehra jeren ýaly türkü ere baryp ýaş gynlary öwetlenler ýaly diýen. Aý bar aýlyňy oňa berip berenler wa. Bar gadan ýan aýlany eşen şoňa berip berenler wa. Vay ejemcan falan gülüm. Oğlay bacıyım senin aynı. Senin ne yapacak? Men işçimene dik geldim. İşçimene dik geldim. Benim ecem Türk'e gidip işçek diye ayıtmadım ara. Ya işçek mi Türk'e gidip diye. Ya keyif etmek için ayıttım dedim. Gezmene var yanlıydım. Elif niye de dost ya. Alican bileme o kabrat çana yakalanı değildir ona havarım no. Yani Elif fazla oğutlara ecem pizde gülüş pır korkuş yadından önüne. Türkmenliğimi maskar etmek için ne yani doğru zatlar doğram aytşalayım da cücem. Yani doğru zatlar doğram aytşalayım da Türkiye'ye eğer varmak ne demek yani? Türkiye varmak ne mi demek? Berde Türkmen oğlan yok mu eğer var? Yani da bir gıyız ya böyle men gürülecek ki. Yani bir gıyız diye Türkmenlerde erkek var mı diyor. Vaktini geçen doğru verdim. Ne için kelime Türkmenli erkek var mı diye kurulayan bir erkek gelen zaman. Sen erti deport olman şukurunu diyen adam, men size erkek ya şukurunu diyen adam, geçen asiliyse bir yıl ya bir yarım. Men erkek ya alacağım deport olmalı. İmkançı toğlanın olun. Şukurunu diyen adam, Türkmenli erkek var mı diyen adam, men erkek ya ak yüreğimden aydiyen. Geçen bir ya bir yarım. Gün asili. Men erkek ya deport olmalı. Benim kançı toğlanın ökün. Deport olanlardan 5 yıllap için Türkmenler içenski ülü yaptı kayda da sonra diyen söz için olan bir men karşıma da çıkmadı ki geçenski zorlap çekeceğinski ödünüm. Dur ne mi yazdı? Köp yerde men Türkmen diýmeni tonyan doğruyum aydan çünkü bazı kızlar az avrayını kaçırıyor dedi. Suray kaçan men berde ne için canım yakkan gelip Türkmen gıydılar diýdirýärler. Bize gelip biz erkek oğlanlara gelip anna goýjy Türkmen ýa sikip bolany diýerler. Türkmenler orospu bolýar diýerler. Türkmenler kuntu bolýar diýerler. Anna goýjy bir ýok mu diýär Türkmenler ne tapsana diýär aýyrlasana da at diýär. Türkmenler ne kuntu mu? Bäri kuntuçylyk üçin gelmi? Bäri işçemene geldiler. Bäri kazanmana geldiler. Beşmançymy kazanaly ýeçen amına fikrin. Beşmançymy kazanaly aňarda häzir görsem kuntuçylyk edýänler mense erkek ýalaýdan. Erkekke kuntuçylyk kimden edýänler çykdy dela. Men ýeçen Türkde ýaşap bereni 7 ýarym ýyl boldy. Türkmenistan'da eğer var. Eğerden ayırsan Türk'te bärik gelýärler, eğerden razvod alýarlar. Näme üçin bäri birine sataşýarlar. Beski eğerden razvod alýarlar. Bolly soň etjek, gülýärler mezat etjek. Ýa men etjek ayırstym men eğerim. Türkmenistan'da eğer var. Etjek eğer diýilýär, ne de kelle ýok etjek kene samsagynylar. O men etjek eğer şoň diýip ýaşap ýörenim etjek kene pek bagyny da kelle ýok. Etjek men eğer bolsam etjek heleyim etjek kene taşary ýurdu guradymmy? Sen men etjek $1000 bergin mepdir, ondan taşary ýurdu gider. Eğer bolsam etjek kene men bir gyýda eğer bolsam men şolat edermi? Men etjek kene eğer bolayyn etjek kene men etjek kene bir kançyk etjek eklep taklaýyn. Etjek işletmeýänem etjek kene ola işletmeýän. Ola daşary ýurdu ýörmek etjek işletmeýänem. İşläbem moraýtyn etjek. Üýden çykyp gördün. Etjek biz erkekler näme üçin ýaradyldyk? Biz erkekler etjek şu gyýzlar goraň diýip ýaradyldyk. Allah Taala näme üçin ýaratdy gyýzlary? Etjek biziň çep gapyrgamyzdan alyp ýaratdy. Etjek ölsem etmek etjek näme güne gardan malaý gidip etjek özüm götürmerim ýöne etjek heleme iş uğratmaýan. Etjek ölsem uğratmaýan etjek. Näme üçin uğrataýyn? Etjek sen men namusymy? Men öz namusym näme üçin uğrataýyn? Men öz namusym näme üçin işe men erkek bolup oturýam etjek. Men onu ikdabilmejek boldum, saklabilmejek boldum. Çike men onu etjek ýyjyny çağa dogurtdum.
Netip bolsa ıhlasçan barmak Allah yol versin. İşläp bilir, işläp bilmez diýmek gyýyn maşgyrada adamdyr. İşläp bilir. Ýöne özüne gowy ýetken erkek maşgadan işletmez. Men düşünmez şola bilemem. Başgadynyň düşünjelerini bilemem. Başgadynyň düşünjüne garşam o. Şoň üçin şu wagt men şu wagtlara hazır der. Şoň üçin men şu wagtlary taýinler. İkinji ýerde şoň üçin öýlenim. İkinji ýerde şoň üçin öýlenim. Öýlenim menen nahwy ýere. Men onu seyredip bilmejek boldum. Erti onu gün tüçürük ettirecek boldum. Erti ejenki onu otak butak koyuverecek boldum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İsteyeni kadar. Dengeliyim hamle. Ahmetcan men öýlenip aýyrstym birak çoň şuna ikinji edip öýlenim. Düşünjäň gaty dar eken. Ha, men düşünjäm dar ha. Men düşünjäm dar eken. Öýlenjegim de. Yo çağam ýok. Çağam ýok, 5 ay ýaşaşmaýarsyn. Sehra jeren ýaly Türkiýe baryp ýaş gynlary öwetlenler ýaly diýär. Ay baýa baş şerden Ahmetcan ýerdi deportort gidenden görürse. Näçe gyýda diýdim şuladala. Näçe gyýda diýdim ejen. Fikirme ejen adyn goý dogduk gerine. Sen ejen gelle şu taýdan var ejen kimligini biler ha. Kimligini al, çalışmadygyny al, ejen watandaşlygyny biler ha. Yani adyn goý deport bolýar. Ejen sen gidip insonly türkmeni tikdirmesen, sen mazaryň Türkmenistana barmasa ejen menim kançy togry eken. Sen gel şu taýnyň watandaşlygyny, sen mazaryň Türkmenistana barmasa ejen menim kançy togry. Ha, pul varlar eder onu. Pul varlar eder. Mazarını uğradıp bilerler. Yoksa eçenski evsizler mazarına gidip eçenski atik gömerler. Hop yürü. Pikir ediyorlar eçen. Sen öz yurdundan başka yer. Hiç yerem eçenski. Sen öz yurdundan başka yer. Sen hiç şu adam pikir etme. Sen eçen gel yer. Eçenski bulardan ullanyalar. Öz ullanyanından havarınız yoktu. Pikir ediyorlar eçen. Hemen bu aşkım değil, canım değil, balım değil. Telerti öylece senden başkalarına da aşkım diyorlar. Telerti portol git eçen başkasını tapıyorlar, ona da aşkım diyorlar. Sen eçenken şu tak getirmek için dünya kadar çıktıca etmiyorlar. O zatlarım bildiğiniz lan. Bilin o zatlarım, düşünün de o zatları. Ne yapıp düşünüyorlar? Yeter ki bugünkü aşkım diyen sözüm size eçenki önemli oldu. Yeter ki şun bir gün yaşanın, senin için önemli oldu mu? He aşkım balım dedik, senin için önemli oldu mu? Eçenken şu Türkler gowaryanlar şu da lisin ýazýanlar. Türkler ýygynanlar eçen hiç wagt lisin ýazma. Üçdan çağırsa Türkiýe işlemeni gelýärler, bärik gelýärler, Türklerden 2 san çağa dogrýarlar. Türklerden 3 dan çağa dogrýar. Soňradan kim Türkmenistandan çağa ýatdan çykýar, Pol ýatdan çykýar. Indi moňa doknap başlaýar. Aňyrda görgüljügen bar eje iki ortada galy. Aňyrda iki sancak gary adam iki ortada galy. Bulan berden, näme diýe berden? Türk erkegim näme diýe berden? Aşkym diýe çağalaňa diýe eje $100 uzatalmy diýe. Bulan soňa mon çawlaýajam, bulan mon çawlaýajam begen ýa. Aşkym diýe çağalaňa $100 uzadyl olar aňyrda kösenýänler diýe. Bulan mon çawlaýar. Vay men aşkym diýe men çağala aňyrda çağalamam düşünýär diýe. I don't want to the game. I eat the game. I don't want the game. Angarda çağadın düşünýän röp pikir edýär ola. Habarna ne eçenki bädik çağa deretýänden. Oynaşdan olanı deretýänden habar ýokdy onun fikrin. Ya bu jelep gömmeli. Ay barda da diýen ýetişmedim o kaplaydy.